Türkmenistanda halkın sağlığı belki de en gereksiz görülen puwdakların biridir. Bunun şeýledigini bilmek üçin halka kulak vermeklik yeterli bolýar. Ýöne Çerjek şäherinden gelen bu materiallar Türkmenistandaky sağlyk puwdagynyň näýeli ýagdaýdadygyny açyk-aýdyn bize görkezýär. Sözde enäniň we çağanyň sağlygyny goraýyş merkezi ady aslynda işleýän bu puwdak Türkmenistanyň iň uly şäherlerinden birinde yer alýar. Sözde sağlyk merkezi diýilýän bu binanyň daşky we içki ýagdaýy göreni hem gorkuzdy hem hayran kaldyrdy. Binanyň daşky görnüşi bir näçe ýyl bäri şu ýagdaýda galypdyr. Daşky gaplamasy dolu tamamlanmadyk bina aýdylşa görä guruluşyk materiallary ogurlandygy üçin ýarym bitirilipdir. İçine teredilende bolsa arastyçylyk we gigiyena barada gurrun etmek ýalňyş bolar. Siýaly suratlardan hem görünüşi ýaly hemme zat ortada. Tualetiň ýagdaýy bolsa ünsü özüne aýratyn çekýär. El ýuwmak üçin goýulan el ýuwalgalar we onuň aşaňdaky zemin bu ýeriň sağlygy bejeriş ýeri bolup bilmejekdigini bir wagtda aýdyp dur. Indi bolsa iň möhüm jogapkärçiligi bolan halka hyzmat etmek tarapy barada maglumat berilmeli bolsa, onda şu video materialy seredip netije çykary bermeli. Çağalarynyň sağlygyny we gerekli dermanlaryny almaga gelen ýaş eneler derman ýetmezçiligi sebäpli günde gelip nobata girmeli bolýarlar. Dawalaşyp, çekeleşip çağalarynyň ýaşamagy üçin wajyp bolan dermanlary we beýleki hyzmatlary alýandyklaryny habarçymyz bize bilgi berdi. Emma ol berilýän dermanlaryň köp bölegi halkdan gizlenip pul garşylygynda dermanhanalarda ýene gaýtadan halka satylýar.